täzil bellemegiň haramdygy hakynda Türkmen ahunlarymyz, ýagny Halyk ahuny we Celaleddin ahuny dol dinleň. Awa täzilli bir zat tutýarlar. Şunu jamaatlar sebäp bolan. Christmas diýär kitaplarda getirýär da, in hadisa jamaatlar ötüp ýapmaýsalar. Awa täzil bellen adam hormat edip bellen adam kafir diýip Peygamber sallallahu ön açysan aýdy. Öňde kafir aýal talakdyr diýär. Emma fiqh kitaplarına getiren jamaatlar näme diýär? Bir adam täzil gijesi diýär, naharam öňki ýani, suwam öňki içýäni, täzelegim hiç zat etmese oň zyany ýok. Öňki iwiç biýör. Emma bir adam şo gijeni hormat edip, taqdim diýär, hormat edip, naharny ütküdip, gow naharlar pişireýin şu gije diýdi. Ya hormat edip bir adama bir zat şeyen nittir da bir zat hidyetse sowgat. Ine şu bir-biriniň zararına padar geçip berler. Hey sowgat etse hidyetse taqdim etse ulolsa şol adamyň özü kafir aýaly talakdyr diýip fiqh kitaplarına aýdýar. Emma away we ýene şol adam jamaatlar bir adama awaza sowgat etmeýär. Ýani öýünde ulol diýär. Ay naharny oldy, çağlaryny oturjak, şokolad diýjek, tort diýjek. Ya awa spes kola bir zalar içjek. Çelip öýünde hormat edäse de jamaatlar sowgat ýok. Ýöne öýünde diýär. Şol adam kafir bolmaz diýipdir. Ýöne günäsi araq içennenne, zina edennenne, adam öldürennenne günäsi agyrdyr diýipdir jamaatlar şonda da. Fiqh kitaplar ähli sünnet we Christmas diýen adyn tutýar jamaatlar şu ýani hristiýanlaryň belleýän ýyl täzeligi. Ondan jamaatlar bellen şu dekabr aýynyň ahyry, ýanwar aýynyň başy diýip bular belleýär. Bular öz peýdalaryna çapdy diýär hristiýanlar. İsa aleyhissalamyň doguluşy däl bolam ýoksa. Miladi ýyllerde milad mivlad diýen sözden gelýär. Mivlad diýeni welet diýen sözden alyndy. Welet diýmek dogmak diýmek, çağa doğan ejeden dogmaklygy diýilýär. Onda miladi ýylly ýani İsa aleyhissalamyň ejeden dogmaklygyndan başlap gaýdan ýyllidi. Ona 2021 diýilýär. Şol İsa aleyhissalamyň doguluk gaýdan güni, dogulan güni 31-nji dekabr däl. Bular alladyp ýöne özleriniň bir aýyň ahyryna, nikahyň başyna gawa edip özleri belleýär. İsa aleyhissalam ondan öň dogýar. On wagtyny bellemeýär bular jemaat. Olar öz peýdasyna çapýar. Bira, ikinjam jamaatlar Peygamber aleyhissalamyň dogan güni, Rabiul awwal aýynyň 12-sine, duşanma gün, hepdäniň 1-nji güni, seher wagty Peygamber aleyhissalatu vesselam doğdu diýip, hey bir hristiýanyň mal öldürüp, hidye edip, sowgat alyp, öýünden ýatman garaşyp, sagat seher wagty bolýan Rasulullahyň, musulmanlaryň peýgamberiň dogan wagty boldy diýip bir hormat eden, söz bilen, iş bilen, tagam bilen, pul bilen hey birini gördüňizmi? Görmedik. Olar nämişin etmäke sen gelip, gel şoňy İsa aleyhissalam dogan eken. İsa aleyhissalamyň peýgamberlerine hak jemaly gurrunmyz ýok. Emmemiz inanýar. Hiç bir peýgamberiň farkyny vermedik. O peýgamber inanjak, muny inanjak gelmedik. Hemme peýgamber kabul edýär. Ýöneten bellecek bolsaň, öz peýgamberiň dogan gününi belle-de. Öz peýgamberiniň dogan gününi belle, mevlid okan adamlaryň üstüne hüjüm. Mevlid dogry däl, okamallar, näme bu jemaat. Emma muny bellen adamlara, şol mevlide dogry däl adamlar hiç bir interwýsem ýok. Bolmaýan sözüm ýok. Mevlüde dogry däli we uruş dawa kellary hilaf. Emma muňa dogry däli hiç kim sesi ýoksa, urwaga daş atylan ýaly. Jemaatlar hakyň ýerine düşelim. Haky hak bilip, hakyň ýerinde bolalım. Ne haky ne hak kabul edip gaçalım. Ya ýanky Papa Noel ýaly güller bir merasimleri ya bir hoşluklary tutulýanmışyk ýurtlarda ya köçelerde ya şäherlerde. Sen musulman. Sen ki Allah ve Resulullah mümin imanın ba Allahümme salli ala Muhammed diye Resulullah canın ışkınına kepläpdün. Sen öz öýüň içine o gurrunu salma. Sen o Papa Noel ýanaklan gurrunu bilen öýüň içine saçak ýazyşmagy. Sen çağılyň menen, içeriň menen, äriň menen, sen anaň menen aslan gurrunu salma. Sen musulman ahim. O köçelerde barmışdyk da, döwletlerde, ýurtlarda barmışdyk. İşimiz ýok o ýagdaý bilen. Ýöne biziň men aýtyp beren gurrunymyň nasihatimiz şi, hak Allah üçin eşitdiler. Öýüň içinde on gurruna salma. O köçele bilen, şu ýurtla bilen, şu döwletle bilen goý galsyn. Hoşluk etýän bolsalardyr, aýt tutýan bolsa da her näme etýän bolsa, emma ýene aýtýan. Sen öýüň içinde satçak ýazyşyp,
şo barada şo gurrun menen gülüşip şonuň üçin oturşyk bolmasyn. İnşallah sözüm düşünüp bilir Resulullah janyň mehabbetiniň eteginde asla musulmanyň gelişmeýär. Asla gelişmeýär.